Türkmenistanda vilayet ýaşaýjylarynyň paýtagta barmak üçin talap edilen beýleki resmi namalar bilen bilelikde öýküniň ringiýen suratyny görkezmegi talap edýärler. Ýurdun içinde hereket etmek üçin talap edilen resmi namalar almak üçin köplenç para soralýar. Bu arada Azatlyk radiosynyň habarçylary aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä indi paýtagta barmak üçin ýurdun beýleki regionlarynyň ýaşaýjylary ýörite ruhsat hatyndan we saglyk ýagdaýy hakyndaky resmi namadan başga fluorografiýa barlygynyň netijelerini hem görkezmeli. Aşgabatda barjak bolýan vilayet ýaşaýjylaryny paýtagty girmek üçin öz ýanynda medisina spravkany we fluorografiýany getirmäge borçly etdiler diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 26-njy maýda gurrun berdi. Bu aralykda Azatlyň Libapdaky habarçysy yerli ýaşaýjylaryň Aşgabatda we beýleki vilayetlere barmak üçin zerur resmi namalar almakda çekýän kynçylyklary barada habar berýär. Onuň sözlerine görä resmi namalary köplenç para berip almaly bolýar. Aşgabatda ýa-da beýleki vilayetlere 3 günlük baryp gaýtmak üçin Libap vilayetynyň Serhat ýaka etraplarynyň ýaşaýjylary özlerinde COVID-19 keseliniň ýokdugy hakynda etrap keselhanasyndan resmi namany şeýlede polisiýadan 14 gün möhletli ýörite ruhsat hatyny almaly. 5 sany Lukmanyň galyp resmi nama taýýarlandygy üçin saklanandan soň indi Lukmanlar resmi namalary telesaplylyk bilen diňe öz tanyşlaryna berýärler diýip Libapdaky habarçymyz aýdýar. Türkmenistanyň içinde saglyk hakyndaky resmi namalaryň esasynda hereket etmek düzgüni koronawirusyň global pandemiýasynyň yglan edilmesinden soň mart aýynda girdilipdi. Türkmen häkimetleri koronawirusyň ýaýramazlygy üçin 19-njy martda paýtagta girmek mümkinçiligini 20-nji martda vilayetleriň arasyndaky hereketi çäklendiripdi. Bu düzgüniň wagt möhleti görkezilmedi. Şondan beri iladyň ýurdun içindäki hereketi fiýahat ruhsaty we COVID-19 keseliniň ýokdugyny subut edýän saglyk hakyndaky hatyň esasynda malaşyrlar. Türkmen häkimetleri iladyň hereket mümkinçiliklerini çäklendirýän döwründe ýurtda koronawirusyň ýokdugyny aýdýarlar. Mundan daşary Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä Türkmen häkimetleri daşary ýurtlarda bilim alýan studentlaryň ýurda gelmegini çäklendirmegi planlaşdyrýarlar. Bu arada daşary ýurtlaryň ýokary okuwlarynda bilim alýan studentlaryň Türkmenistanyň içindäki enatalaryna resmi duýduruş berilipdir. Şu ýyl daşary ýurtlaryň ýokary okuwlarynyň uçurumlaryny ýurda goýbermediler. Studentlaryň enatalaryna daşary işler ministrliginden duýduruş berildi. Libap vilayetinde enatalara öz çağalarynyň bank kartlaryna $200 barabar pul goýmaga mümkinçilik döredilýägini wada berdiler diýip Türkmenistandaky habarçymyz aýdýar.